Nesip edenden bu günki gepleşigimiziň ady erkek ýaly oturyp heleý ýaly gep etmek barada. Konkurs konkurs konkurs. Mesela ne verebilirsin bana? Birinjiden mukaddes Remezan aýyňyz berýän sadakalaryňyz Alla dergähinden kabul bolsun. Allah Ramanaz Ramazanyňyzy kabul etsin. Konkursyň birinji ýerine 500 manat, ikinji ýerine 300 manat, üçünji ýerine-de 200 manat pul baýraklary bar. Siktir lan. Alyndan muny, bundan bir bok olmaz ya. Konkurs diýip şertleriňiz, birinji, maňa podpisasiýa edýäňiz, laýk goýýaňyz, repost edýäňiz, dostlaryňyz bilen paýlaşýaňyz hem-de kommentariýada iň owadan söz, iň gowy söz ýazana şo söz meň ýüregime pyçak bolup urany. Konkursyň ýeňijisi edip özüm ak ýüregimden saýlaýan. Ola ýaplap ýatyr gulagy ýalany.